Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026 yılının 5 ýanwary we heplerinin duşany boly. Hoş geldiniz. Demokratik opozisiýanyň platformasynyň kanalaryna. Hormatly dinleyijiler, ine şu gün biz ýürüteseden bilen köp wagtdan bäri soraglygymyza, ýygnalan soraglygymyza jogap berjek. Ine TikTok'da we YouTube'da bizim soraglygymyz ýygnaldy. Ine adminler ýygnap berdi, men şu soragly jogap berjek. Birinci soru yine men size cevap vereyim. Yine Seyitullah verdi. Seyitullah hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Wa aleyküm salam. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Yine ben şu soru okuyayım. Birinci soru. Bir minut. Bir minut. Size görünür edeyim. Yine birinci soru. Şuraya soru emeli geldi. Şunu men size okap bereyim. Paça diyen adam sen ýa-da men bolup bilemzok. Hudaý tarapyndan bolýa, hemmesiniň hem maňlaýyna ýazylýa. Şol kär ruhuny unutma. Bir ötün benden ruhlary şat yatan ýeri ýakty bolsun. Şol bizi bir taraf etdi. Yine bu yani Saparmat Niyazova bağışlap aýdylan sözler. Yine şu arada ne pikir edýäňiz? Seyitullah. Yine bizim bir vatandaşymyz ýerýärde. Şu ýaly Türkmenistanyň prezidentini eýen paça diýip adyn dakýarda. Şu ýaly paçalar ýagny Hudaý tarapyndan berilýär. Biz boyun egmeli sen men bol bilemzok ýeki tak adam bol bilýär, onam Allah saýýar. Ne sen şoňa näme berýär? Men sana soru bermäkem bir adam anyklyjak bolýanlar Türkmenistanda paçalyk ýok. Türkmenistanyň prezidenti paçalyk. Türkmenistanda konstitusiýa bar, konstitusiýanyň esasyna ol saýlanan adam, ýagny Allah tarapyndan däl, halkyň tarapyndan saýlanan adam. Elbetde Allah'ın eli var o yerde yöne bizim konstitusiýada ýazyşy, bizim setlerimize saýlanan adam. O prezident, ýagny wagtlaýynça bize hyzmat etmek üçin saýlanan adam. Ine mysal üçin men häzir jogap bermekem Seyituldan soraýyn. Seyitul sen näme pikir edýän? Ine şu ýaly prezidentde bu paça Allah tarapyndan saýlanan adam bizim hakkımız yok. Onu yani söz diýmene ýa-da onu tanqidlamana ýa-da onu yani maslahat vermene ine şul pikir eten näme edýän we jogap bersen galşýar. Murad ağa sag bolun köp sözleriňiz üçin. Ýaňy gaty dogry belläp geçdiňiz. Türkmenistanda paçalyk ýok. Prezidentlik bar. Onam halk tarapyndan saýlanýar diýip. Şu pikirinize men goşulýan. Paçalyk ýagny Allah tarapyndan berilen adamlar peýgamberler. Indi peýgamberlere men Allah tarapyndan berilen adamlaryň Allahyň elçisi diýip aýdyljak. Ýöne paçalar hiç hil Allah tarapyndan berilen adamlar däl. Paçalyk bolsa haçanan bolsa bir wagt olar kriminal banditlik nemelerine meşgul olup ogurlyk edip pul jemlep şular ýurdu bas bolan adamlary paçalyk diýip aýtsaň bolýar. Yani diktatura, gysgaçasy diktatura. Diktatura ne halk tarapyndan däl de özleri tarapyndan bellenen adamlara diktatura. Paçalyk diýip men bunu kabul ediljekkä. Men pikirim Türkmenistanda hiç bir taraplyk alınandan soň paçalyk diýip neme bolmady. Yani konstitusiýa hiç hilnemi bolmady. Prezidentlik bar, prezidentlik. Halk tarapyndan saýlanmadyk adamlara diktatura diýilýär. Bu diktatura da özüniň isleýişi boýunça ýurdu dolan özleriniň isleýişi özleriniň wygazy bolan wygadasyna göre ýurdu dolandyrýarlar. Ine neme ýany kimşo Atamradow ýaly adamlar halk ýaşulysy diýip çykyp kömek pullary beýleki pensiýalary
her yıl 10% östürilýärdi. Indi bu ýyl 10% östürmesini besetmeli diýip çıkıp maslahat berýär. Onuň näme esaslanýar? O esaslanýan zady halkyň hal ýagdaýy durmuşy gowlanandygyna esaslanýar. Ştaýda men ýeni bir zat belläk geçesim gelýär. Halkyň ýagny abişni pensioner adamlaryň $25-30 pens aýlany wagty. Bu ýanky Ýazmyrat Atamurat diýilen adam çykýada halkyň hal ýagdaýy gowlaşdy diýip aýtdy. $20, $25 pensiýa bilen. Indi men size şeýle bir zat aýdyn, $20, $25 pensiýa alýa garrylar. Şoň üçin de medisinska strahowkasy ýok. Derman berilenok. Beýlek iýiçe produktlaryny ýetenok. Näme ýetdi? Hiç tada ýetenok. Doktor gitdi, pul berýär doktora. Derman aljak okdy, pul berip alýar. Ya da bir başkarak içecek olsa hemişe pul. Ne misal için başka ösen devletlerle deňişdirse. Ne için men bunu ösen devletlerle deňişdirsim gelýär? Sebebi Türkmenistan'ın baýlyklary ösen devletleriň baýlygy bilen deň geçer. Gaz var, neft var, elektrik var. Hiç kan bir zatlara Türkmenistan daşyrda garaşyl däl. Esasady. Ine Germaniýa ýa-da Ýewropa devletleri daşyrda gaza garaşly, nefte garaşly, neftin satyn alýanlar, zat etýärler. Elektrik özleri zat etýärler bilen, solnuşly panel zat kurup özleri döretýär bilen. Ýöne galan zatlary daşyrda satyn alýanlar. Türkmenistan olsa nefte, gazı daşyrda satyn alanyp. Şunun bilenem zat etýärler. Ine garrylaryň pensiýalary, iş aýlyklary, beýleki günlük pullary, kömek pullary, maksimum aýdaly, maksimum näde ortaça aýdaly $100 aýlyk. Aýlyk $100. Näme ösen döwletleriň baýlygy bilen deň baýlyk aýlyk $100. Siz özüňiz pikir edilýän murada. $100 aýlyk alýan. Bir 30 gel 25 gün 20 gün işleýäňiz, $100 aýlyk alýaňyz. Bir minut men sözümi böleýin. Sen meni bagışly bolýyn. Biz ikinji temaga çykdyk. Häzir şu tema jogap berelim birinji. Odan pensiya aýratyn tema. Ona häzir gurulmak eder. Ya pensiya problemasy Türkmenistanyň gatul problemi. Ol bir näçe ulusam şonça da al. Häzir şol ýa-ni paça barada egerde pikirim tamamlan bolsam benim goşaýyn halkymda bir anyk eder şonu. O men paça barada sözümü tamamladım. Tamamladın ha. Indi pensiya aýratyn häzir sonra hökümde eder bolýan. Benim üstüne goşaýyn sen ýa-ni paça diýen tema aýdanlar. Bolýan. Birinjiden ine vatandaşlar men pikirimi dinleseňiz Türkmenistan paçalyk diýen. Meni köpleş duşan mysal üçin ine biz Kiýewde Taraz Şewçenko ýa-ni universitetiň öňüne oğlanlar bilen ýyglananda ýa-ni rejimiň bir 3 tane oğlany geldi MHM bilen bize paçamda zat diýme, ýa-ni Gurbany Berdimuhammedow prezident paçamda zat diýmedi. Men şonu aýtdym. Sen onda gul bolýanda, paçaň baý bolsa sen onu şoň gulda. Ya, gullan, paça ýok. Sen öz paça ilk berdiň birini, demek sen gul bolýanda. Ol atly gelende, ýagny özüniň nimet bildirip geldi. Kim türkmenler gullayıp, kim çağatda ýaly diýip bakardyň geldi. Ine şonu düşünüp goýardy. Men hemmäňe ýene bir düşündirjek bolýan öz pikirimi. Bizde gulçuluk bolmaly. Konstitusiýada prezidentam deň, ýa-ni ýöneköý adamam deň, premier ministram deň, ýa-ni parlamentiň başlygam deň, haklamy deň. İstenen adam Türkmenistan građany prezident bolup bilýär, parlamentiň başlygy bolup bilýär, ýene ýa-ni plan status alyp bilýär. Ýöne, ine sen parlament statusyny aldyňmy? Sen hakyň bar, o köpelýär, ýöne borçuň köpelýär. Şonuň üçin ine Türkmenistanda paçalyk ýok. Türkmen başı bolsun, kelle başı bolsun, Saparmayat Niyaz bolsun, mekirtilki bize tapawud ýok. Onu wagtlaýynça halk öz sesini bir dawy ynam edip, şoňa mümkinçilik döretdi, Türkmenistany we biziň halkymyzy östürmeli.
Bu haramzadalar bolsa başlamış söýdi. Şol bizim ınımızı peýdalanyp konstitusiýany öz gerekli ýagdaýyna üýtgülüp hemme adamları işe alanlar değil mi? Öz anamdar, öğüne hizmet eden adamlar alıp polis emhemeni bize karşı yani biz anam bilirler sayılan adamı bize karşı günüktür, bize karşı vuruştu. Benim aktif adamlarımızı durmayan, şulatları düşünen adamlara barmak basan adamları tutup öldürüp, türmeye dıkıp, korkutup, tekel bir zat olsa basıp, karar, halkı korkutup. Çünkü o parça değil. Paça olmakla, yine mesela için Marokan paçası. Muhammed 4, 5, 3, 2 olur. Yani yıl ve yıl, asırlar gelen adamlar. Birinci paça olanı, yönü olanı, paçalar yine Fransa'da olanı, en güçlü adam. Halkı öne akıt bilecek adam. Şu adam, şu milleti, yani şu halkı korap, saklap, stratejik yani östürüp ve beyleki yani milletlere, yurtlara göre saklap, korap bizi öne sürüp bilecek. Bizim arkamızda durup bilecek adam sayılan yani. Haçanla paça ölünü Fransa'nın tarihine terdim, Avrupa'nın tarihine ya da bizim taraflarımızın tarihine terdim. Haçanla paça ölünü şun oğlu gıydı sayılmadı başta. Şunun yani şu topordu, şu milletin arasında en güçlü edermen, iğdinden adam, gedibileceği adam sayılandı. Sebebi o motivasyon veriyor adamlar. O ruhlandırıyor adamlar. Yani şu adamlar sayılandı. On son 14-15 asır geçen son bir akıllı paça diye ünlü ol sayıları koyup olsun etmeli. Yani dini yanına getirip indi dinçiler Allah taraftan bize veriyen bunu men Allah taraftan sayılanım deyip yani dini ulun manipülasyon edip adamlar ınıntırdı. Eğer de men Allah tarafından sayılanım o zaman onu men oğlumun paça değerli yani prins var ya. Demek men ölümde şov olmalı deyip şol tevirattan gelen, anlardan gelen sistema çalışıp koyuyor. Yani şundan da paçalar öl yani maşalatın ağrına çalışıp başladı. Yani başta onun manisi başladı. Hədirəm Türkmenistan'na eğer paça deyip, onun hangi tarihi, hangi asıl iyi tarafı, ata babalar paça oldu, Niyaz'ın yok. Niyaz'ın ecetini ve kakasını o odan kovdurur, bıçaktan, biliyor musun onu? Niyaz'ın vayurunda onu ben gürleştim. Ayal maşkara. Bana gurrun verdi. Men prezidentin vayurunda onu deyip, men inanmadım. Hud etti. O zaman ben sordum, buraya Niyaz senin kardeşin var ya, neyem bana yok yanına? Biz barbilemde yok deydi. Neyem ki? Bizim tohumumuz şun ecetini kakasını oğudun kovdu. Sebebi Niyaz'ın eceti bağışlan küntüşme ettir. Oğa maskar ettir şu tohumu. Oğudun kovurlu. Öňler oğudun kim kovuluyordu? En bir juda bir tohum maskar edenleri oğudun daşına çıkarıyorlar. Ondan sonra olur yani ne çağat ne gıyır ne durmuşu veriyor gıyırlarına ona ya da oğlunu yani gıyır veriyor ya da durmuşlar ya da gıyırlarını. Sonra yani oğudun çıkan o ne paça olan yaz. Oraya olsa paça diyeceğin hançon yani tarihi, paça tarihi yok. Niye de paça tarihi yok? Yönü köy Sovyet yani siyasetçiler gelenine şolar hizmet edip padarkacığın bariyerini yalatıyor adam. Halkın içine tapar tilki değil ya. Kabinet ministeri tapar tilki değil ya adam. Yine o ne padişah oluyor? Niyaz. Bir taraflık verdi. Bir taraflık Abdülkuliyev'in ideyesi. Abdülkuliyev'in ideyesini Barış Muradov şunu amala aşırdı. Niyaz dine ulunlu oldu. Niyaz'ın kellesi ne de yok onu. O gördü. Men bir taraf alsam, diktatör olursam bana hiç mislat diye bilmeyen. Men halka karşı unutup bilyen, men öz kultumu berkitip bilyen. Yine bulunmuyor. Şunun için Türkmenistan'da şu geçerli paçalık yok. Her bir monarxiyanı yani paçalı Kurbanlı Bermuhammed Urya şöyle. Oğlu getirdi o Kerim'i Skamelka Zapas'na oydu. O çağızık yani ki iskusunu aplıtvarını edip Germanya'dan hiç aktıcığını nimet diyor. Şol dinastiya. Bizde keyfin aydamda yok. Bir topar kezzaplar bizim devletimiz basvallı
Kerekede girmeli bir keyfin aydamda onu. Doğru şunu. Şunun için Türkmenistan'da padişahlık yok, bizim bullor değil. Haçanla padişahlık olsa sen rahat olacaksın. Haçanla konstitusiya ve demokratik respublika olsa sen grajdan olacaksın. Biz Türkmenistan'ın grajdanları. Pasportta da yazılı. Şunun için biz Türkmenistan'ın prezidentini vaxtlayınca sayladık. Vaxtlayınca. Yine 7 yıldan sonra ne deyip olsa 2029'da gitmeli ol. Yani teyada gelmeli. Çalışıp durmalı. Hem de devletlerde şeyli. Bizim konstitusiyamız hem de devletlerin konstitusiyası yani. Fundamentalna yani demokratik respublika. Çalışma neymiş belirli devletlerde çalışınca neymiş Türkmenistan'la bir gelen ölen emete giden o. Bunu yankı kovun bolan o. Onun bildirmeyenim ayıp bolan o. Hiç ayıp bolan o. Sebebi olur bizim setlerimizi ulanıp bir de karşı uğraşıyor. Yine ben önkörüp düşündürdüm. Neyme tapağı dua? Yine siz bir eda araştırmaz. Halk bulup bir kurulmaştı. Türkmenistan. Uçudiytiler biz. Biz uçudiytiler denile yine biz bir adam saylayan general direktör şunu dolundurma. Şunu kontrol etmek için parlament saylayan. Parlamentten ikilem kontrol için revizyonlu komisya saylayan. Aksanlarını opuşturuyor. Şunu birbirini kontrol ediyor. O zaman bunu her yılına kadar bize atşot veriyorlar. Neyem ettiler, neyem alındılar, neyem ettiler, neyem işlediler deyip atşot veriyor. 34 yılda atşot eşit kurulur mu? Şuradan yok. Bizim kuramamız. Türkmenistan devleti bizimki. Kurbanolun hiç il dahil yok. Onun bir grajdan. Ünlütler, biz uçu deytirler. Bunu general direktör yalan, prezident yalan, saylayan. Bu neyem diye? Özünü, işçileri yankı, ormanlarını, MHM, polisler saylayan ve bize karşı uğraşıyor. Kelle kadar bu yanlış onu. Bize karşı MHM'ni, polisi görüştürüp o polis MHM hukuk koruyan kurumlar yadından çıkıptır. Kime hizmet diye. Halka mı? Halk devlet. Ya da bir tezat prezident mi? Yani şunu bile nokta. Ben şunu bakırım ediyen. Polis MHM, prokuratura, kadiyetler yeni bir yere tezaydiyen. Siz kafa meydanınızda Türkmenistan'a halkıma deyip aydiyanız. O prezident bir grajdan vaxtlayınca gelip işlek gidiyen. Prezidentime neme edip onu arkada deyip el çapıp vaat etmek yallaklık ol. Konstitusiya kanunu hiç değişleri yok. Düşünün şunu. Şunun için kim padişahlık deyse yüzüne tükürmüş o. Keza halkın manipülasyon edip kirletin buluyor. Ya da hükümette bir yaş olaydı da. Sen neyme Türkmen hükümeti sen neyme yaşının idaresi mi? Ya sen neyme doğunun idaresi mi? Yok. Devlet idaresi. Devletin içinde en ulu halk devleti emir getiren bir organ halktır. Konstitusiyanın 3. maddesine göre yekatek organ devleti kontrol edip saklap durun halk. İstenlik vakit prezident ayrılacak. İstenlik vakit köşkününe çıkıp şöyle karar çıkarıp bar yok olayabilir. İstenlik prezident. Kim ol? Vaxtlayınca bir de hizmet etmeyene tutulan adam. O şun Seytkulu ot bilir, Ertimrat, Birun Kurbanlı, Kerim, Serdar, Miret, Maksat, Bayram tapağı diyor. Yani şu düşünceler elementarlı konstitusiyada yazılan düşünceler. Konstitusiya o neyme? Bir tane halkın içindeki adamın arasında katnaşıkları kesitleyen en esası dokument, en esası kanun, konstitusiya. Onun Türkmenistan ona girmek için, yani Birleşmiş Milletler Koruması'na girmek için bir topur konvensiyalar olacaktı. Sivilizasiyadaki adamlara, halklara, devletlere koşulmak için. Şu yerde hem yani konvensiyalarda adam haklarını korumak, adam devletten ulu, adama hizmet etmeli, adamın mümkünçülükleri bolmalı, adamın hakları bolmalı deyip aydılıyor. Şunu koşacakken son, şu konvensiya dagaborlu bizim konstitusiyamızdan ileri tutuluyor, yok tutuluyor. Demek bizim konstitusiyamız diktatörü oynap 15 yıl yaşamadan prezident bolup beren nokta deysen, ol umumu konvensiya ve dagaborlar dengelen o. Neye doğru ayırmalı onu?
Ýöne bu ikisam kezzaba. Serdar bilen Gurban Berdimuhammedow aňyrdyr diýen ýok. O el çarpyşyp ýere serdip hemme ýanyna aklar nime diýer. Diňe bir organ aldy. Al. Şoň üçin bitdi. Her wagt köşke çagyrýar. Baraly şular ýerine goýaly. Prezidentiň statusuna, parlamenttam, kadyettam ýerine goýaly bize hyzmat etsinler. Men TikTok'taki bizim vatandaşlarımıza ýöňýär. Egerde soruňyz bolsa, ine häzir YouTube'da bir efire çykyp dur soraw jogap. Sizem ýazgylar bilen men okap dur. Hem ýa-ni TikTok'da hem YouTube'da okap dur we sorawlary jogap bererim. Yine Şemşat diýip biri geldi, ýa-ni Gurbanuň aktivisti. Olar Gurbanuň aktivistleri ýa-ni arkada zamanyň adamlary, bular Türkmen diline noktalar. Bular söwüş, bulaşaýmada bilen noktalar sebebi hiç wagt diskussiýa et görmedik. Hiç wagt nime etmek dine ýa-ni Gurban Berdimuhammedow bulary hem ata hem kaka hem Huda hem de. Şoň üçin ine şol öýlenýän birinji bilen türkmen diline öwrenip, birinji bilen. İkinji bilen adam bilen pikirleşmany öwrenip. Gynasam edil arkada zamanyň adamlaryna şol atdy. Men jurnalistlam okuyar, vatan programmalarını okuyar. Bular okuýar, ýöne diskussiýa girende bular ejenden bazyňdan başlaýar. Nimesi ýok. Bularň ýa-ni derejesi ýok, gynazak. Şoň üçin Türkmenistana ýallaklyk ýatyrylmaly. Türkmenistanyň telewizionyasy, gazet jurnallary ýallaklygy övmeli, ýallaklygy propaganda etmeli. Onu bütün dünya bir giýje uniz görkezýär. Türkmenistan döwletden hemme halk bolup hemme bir adama ýallaklýar, bir adamyň döwlet diýip görkezýär. Ne şoň üçin üstünde dünýä. Indi nime mesele, paça mesele düşünükli Egerde komentarida biri düşündürüp ýatsa şu meseleni öz pikirini ýatsa men onu efirde goýup biljek görür ýani. Indi ikinci soruga geçelim. İkinci soruga geçmekden men bir näçe video görkezdim, ruhsat berdiňiz. Size gyzykly bol, lütfen serdin, hormatly izleýişler. Ine şu ýerde şo ýa Maduro meselesine gelenimizde ine Türkmen demokratik opozisiýasynyň pozisiýasy şeýle. Men size bunu aýdaýyn. Pikir etmäň ýerki o Allamara Rahim fiýaly FSB ulanaýmaly. Serdin. Türkmen demokratik opozisiýasynyň pozisiýasy şu Venezuela'da bolup geçen dağıtlar şeyle. Trump bir kanun, halkara kanunu bolup hareket etti. Yöne, şoň eden hareketi bir tane halkı azatlığa çıkardı. Biz munan millek geçmeli, munan millek geçmeli. Biz, men özüm Trump'a bir ulu hormat koyamam. Yöne şu eden işi, yani mümkün anlatımda başka bir maksatlar vardır. Bir tane halkı azatlığa çıkardı. Eger Türkmenistan'a şonu edilse, bizim azatlığa çıkardı. Şoň üçin demokratik opozisiýasynyň pozisiýasy, reaksiýasy halkara kanunlar buzuldy. Şunu ona ýa-ni Howpsuzlyk Keňeşinde maslahat alşyp karar çykaryp eden bolsa, ona karar laýyk bolardy. Ýöne elbetde o argumentler var Trump'ın. 90% narkotikler Venezuela'dan gelýär. Bir topar gedek bular gürleşip, zat edip, çözgüt gözläp, finişleri boyun Maduro gaharyna gyýryp bular söýüp, üstünden ýa-ni gülüp zat edip bolun gaharyny getirdi. Bir tane ulu döwletiň ýa-ni ýolbaşçynyň gaharyny getirdi, olam hareket etip goýardy. Onu da düşünüp bolýar, ýöne şonda da kanunlar bozuldy. Ine şeýle pozisiýa. Indi gelin seýrelim, Brooklyn'da ine Maduro'ny alyp barýarlar, ýürüýte gapasyny açyp awtobusda bütün dünýä ýoklanýar. Ine ümitlerim şu maşynda ýa-ni şu furgonyň içinde Maduro var.
Öyle bunu kıldı. Neyse bütün dünya okuyorlar. Sigan la cuenta, muchachos, sigan la cuentita. En ese carro trajeron a Maduro. En ese carro trajeron a Maduro. Yine yeni bir videonu okuyayım size. Şu orada. Yani pensiya geçmekle başka bir videonu okuyayım. Şu orada bizim bir ayağın doğumlu bir yaşlı ayağın prezident üylüğüne men köplenç Gorkoy diyen TV'yi Ferdan Berduhamen bizi izarlıya kapat öyle. Bizi izarlap, bizi analiz edip gorkyalı bulur. Häzir Oğuzhan Köşkünün aşağıda bunkerine girdi. Ine men emheme polislere, faaliyetlere, prokuratura işgallerine üylüğüne. Sizin arkada diýäňiz. Bizden bunkerde ýatýar. Kimin milli lideri? Näme bilen okyan milli lider? Milli lider adamına ruh berýär. Näme bunkerde gilden? Näme siz onu ýaşul ýaňyz? Ýaşullar diýär. Ne ak sakalı var, ne bir ýaşul hükmüne gereken etdi. Ne ýaşul hükmünde halka teretdi. Ne ýaşul hükmünde bir namus var, bir wyjdan. Şoň üçin şol adama bir bagşlan bir çimoni siz ýaşul nime dik kesip ýaňyz. Men şoňa akylym gelýär. Hani edermenler, hani mertler, hani siz organlar, hani aňyryňyzda bir köküňiz ýokmu, fundamentiňiz? Utunuňyz ýokmy? Bir tane kezawa ýaşulyk getýär. Tutsak etmeli ol adamy. Türkmen halkyny genotsid edip barýar. Ýa-da şu ýaşul aýal Berdimuhammedowa ýüzlenýär. Şunu men ýurtda eşitdirjek bolýan. Şu ýaly şu çykyş edýär. Bizim halkymyz çykyş edýär-de mesagyny ýetirjek bolýar. Bulup pikir edýär. Ine prezident eşitip, ine bize üns berer. Prezident üns bermýär. Ýa prezident hukuk gorýan gurumlara aýdýar. Her zat dedim kirletme oparım. Ağzını açmalı ýalydyň halkyň. Sizden kanun bozuň diýip, konstitusiýa bozuň diýip sorajak. Şu sebäple ine organlar bir düzgünçilik edip bizi basýar. Bizim prezidentimiz ýok. Bizim arkamızda duran konstitusiýanyň garanty ýok. Bizim arkadamız da ýok. Bizim arkadamız halk. Şoň üçin biz bir ekürlerine birleşmeli, kömek etmeli, azı birleşmeli ve hareket etmeli. Yine bizim arkadaşımız. Başka yoktur. Hormatly arkadaşlarım, men bahtiyarlyk etirafynyň Aktaşa gowatanyň ýaşaýjysy Annaýla Oralgöler. 2016-njy ýylda ýaraşykluk sebäpli öz adyma bolan 20 sodok ýerimiň 12 sodogyny satdym. Anna Orvanowa, Anna Orvanowa satıp bol dokumenti düzedip 12 sodok deyip 20 sodogy bütübi öz adyna geçirdim. Hormatly arkadaşlarım, sizden kömek etmenizi haýyş edýär. Ecemi alawa salyp ol çekdirýär. 12 sotok diýip 25 sotok ýeri Anna Orvanowa, Anna Gözel bütübi öz adyna geçiripdir. Inni idine vermejek bolup nire ardaňyz bolsa gidiverim diýe. Nire arda esebem elimizden gelýän zat ýok diýip jogap berýär. Hormatly arkadaşım, sizden haýyş etýän şu işimde seyredip bermeňizi haýyş etýän. Hormatly arkadaşlarım, men bahtiyarlyk etirafynyň Aktaşa gowatanyň ýaşaýjysy Annaýla Oralgöler. 2016-njy ýylda ýaraşykluk sebäpli öz adyma bolan 20 sodok ýerimiň 12 sodogyny satdym. Anna Orvanowa, Anna Gözel'in satıp bol dokumenti düzedip 12 sodok deyip 20 sodogy bütübi öz adyna
geçirdi. Hormatly arkadaşım, sizden kömek etmenizi haýyş edýär. Ejemi alawa salyp gol çekdirýär. 12 sotok diýip 25 sotok ýeri Anna Gurbanowa, Anna Gözel ütögi öz adyna geçiripdir. Inni idine vermejek bolup nire argamaz bolsa gidiverim diye. Nire arda esegem elimizden gelýän zat ýok diýip jogap berýär. Hormatly arkadaşım, sizden haýyş etýän şu işimde seyredip bermeňizi haýyş etýän. Hormatly arkadaşım, Yine hormatly dostlar, dedim. Şu yüzünç diýmek näme? Şu yüzünç diýmek Türkmenistanda hak hukuk goýan sistemi işlenir. Sebebi şulay almaşgalar ýa-da şuňy meňdeş adamlar bir-biriniň arasynda ýa-da hökümetiň arasynda, hökümet bilen öz aralarynda çözüş bilmeýän zatlaryny baryp kadyetde, prokuraturada çözülen. Bunu seýedýän ýok, ünsverýän ýok. O ýerde hak kimde pul bar bolsa şoňla, kimde tanış bar bolsa şoňla. Ondan düzgün bolmaly, ondan tertip bolmaly, ondan döwlet bolmaly. Şu döwletiň prezidenti bolmaly. Men şoň üçin aýdýan, döwlet ýok bizde. Bizde bir maşgala basyp aly hemme zady, hemme zat falsifikasiýa edip falşywy bular gelip görür. Falşywy prezident, falşywy gahryman, falşywy arkada, falşywy millet ýa-ni milli lider, falşywy gahrymançylygy, hajylygy falşywy, arak tirek çekip ılgap ýör, aýdym. Hemme zat falşywy. Tarihimiz falşywy. Tarih bolmy. Gurbanoğlu, Serdar, hemme tarih şondan. Ýok, bizim bir näil beýik ham, näil tarihimiz bar. Hany ol adamlar? Niye aýtdy? 24-nji ýyla çeldi. Hany hemme gahrymanlar? Hany ýyl galdyk gidenler? Hany tarihimiz? 24-den başlap Türkmenistany emele getiren Gaýyp Atabaýew hany? Hany şoň ýa şekli Türkmenistanda? Hany şoň bir köçäň ady, ulu prospektiň ady şo bolmaly. Lenin prospektini Gaýyp Atabaýew prospekt etmeli. Hani nedir var? Hani beýleki ýaşurlyk Türkmenistan dikelip kaldyryp hökümeti ýa-ni dikelip halka hyzmat eden adamlar. Hani? Näçe bir Gurbanoğluň atasy, babasy, dogun garnaşlaryny, dwaýurny atasy bilmeli, Bani İsa'nın atları, ýa-ni köçelerin atları, näçe biz hakyky gahrymanlarymyzy bilmeli. Näçe ýok, hana da. Yine hormatly dostlar, ýazyn kommentarda siz näme pikir edýäňiz? Şu zatlar näme baha berýäňiz? Hökmen baha berin, reaksiýa berin. Reaksiýa bermeseňiz, gysylyp oturursyňyz, içiňizde saklap oturursyňyz, stres berer, size näme reaksiýa berer saglygyňyza. Aýdym, pikiriňizi aýtmany hakyňyz bar. Ony ýagny konstitusiýa bize ruhsat berýär. Yine indiki videonam seyredeli, ondan Seyitkulyň gowy bolýan temadan geçelim. Успокоиться. Мне сейчас очень обидно за моих родителей. Отец пришел с магазина, говорит, что у него все не начисляют 10% пенсии. Пенсия была и так небольшая. 700 манат у папы, 300 манат у мамы. Что такое 300 манат? Я не понимаю вообще, до какой степени может быть конченным человеком, что-то такое вообще узаконить, чтобы пенсионеров убрали 10% от пенсии. У вас что, своих родителей нету? Почему вы так делаете, я не понимаю. Я работаю одна, я единственная кормилец семьи, у меня маленький ребенок за спиной. И родители, можно сказать, как взрослые дети. Отец очень часто болеет. У него 2 шунтирования, инфаркт, инсульт перенес. Недавно тоже вот его прокапали. Выписывают такое лечение, я не знаю, не спрашиваю, откуда это. Я как ишак работаю, этого никто не видит, это никто не замечает. Всем похуй, главное, выписал, блядь, на 5000 манат, и иди где хочешь, ищи деньги, поднимите хотя бы пенсию на карманные расходы пенсионеров, пожалуйста, до 1000 манат, чтобы они хотя бы почувствовали, что у них в кармашке есть немножко денег, пожалуйста, поднимите до 1000 манат. Я не могу успокоиться, мне сейчас очень обидно за моих родителей. Yine şu kahramanlığı edecek şunu, Seyitkuly sebebi. Amen gökülmedim öyle. Başta teyadan okudum. Отец пришел с магазина, говорит, что у него все не начисляют 10% пенсии.
Пенсия была и так небольшая. 700 манат у папы, 300 манат у мамы. Что такое 300 манат? Я не понимаю вообще, до какой степени может быть конченным человеком, чтобы такое вообще узаконить, чтобы пенсионеров убрали 10% от пенсии. У вас что, своих родителей нету? Почему вы так делаете? Я не понимаю. Я работаю одна, я единственная кормилец семьи, у меня маленький ребенок за спиной. И родители, можно сказать, как взрослые дети. Отец очень часто болеет. У него 2 шунтирования, инфаркт, инсульт перенес. Недавно тоже вот его прокапали. Выписывают такое лечение, я не знаю, не спрашивают, откуда это. Я как ишак работаю, этого никто не видит, это никто не замечает. Всем похуй, главное, выписал, блядь, на 5000 манат и иди где хочешь, ищи деньги, поднимите хотя бы пенсию на карманный расход пенсионеров, пожалуйста, до 1000 манат. Чтобы они хотя бы почувствовали, что у них в кармашке есть немножко денег. Пожалуйста, поднимите до 1000 манат. Я не могу успокоиться. Мне Yine men kıysaça Türkmençe tercüme edeyim. Formatı izleşler, yani TikTok'ta da seyirciler. Biz de YouTube'da efir edip duruz. Ondan ben gelip TikTok'ta size cevap verin sorumada. Şu ayar maşallah şeyde diye. Men en atam 300 manat pensiyon. 3 manat bolunda 20 dolar oluyor. Şu 20 doları yani yaşap barınok bir da ediptirler yani doktorun bir çıktıcı var ekan 5 manat. Biz 300 manat bilen 5 manat näil tölerdik? Bir galdırın pensiyon hatya bir 1000 yani hiç olmasa 1000 manat edeyin diye 1000 manatdan 50 dolar köp satdı. Bu gülkünç. Bu şunu var eşitmek maskarçılık. Yine Serdar Berdimuhamedov şunu eşitti. Yeri öğüdü kalıp yeri gömülüp öğüdü üstünü yani yerin aşağını ölen. Ya da Türkmen halkı ya da piyler alıp gidip guluğundan tutup yer kalıp yani çağın içinde yerin aşağını gömmeli şu kaydıp Serdar Berdimuhamedov fiyatı eşitilmedi yani. O 300 manada yaşap bolyamı. Huday saklasın. Şular bir zat bolaysa sen yaşın bir ne çavarın son yani keselli yani derman almalı bolyan, un almalı bolyan, açık kuvrak iğmeli bolyan, vitaminler bolmasa yaşap bolmak. Görgürler näle ünlerini görýär. Şunun yaşları sen tutmalı Serdar Berdimuhamedov. Kakana hatam etçeke. O ö togumunun milli lideri. Ola bir haramzada oturun. Sen o prezident ofitsial statusun var. Näme halka hizmet edin o. Gelin men bir tane nemeni koyayım size. Yani Serdar Berdimuhamedov ýöňse bir video etdi. Şonu men size koyayım bir dinleň şonu. Näme diýär şu adam? Näme kömek eden ok. Şu töller aydan soň näme şuraya adama yani 300 manat alýan adamlar kömek eden. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawaraly kasam edýär. Yine bir adam prezidentmiş. Kasam aýdýar. Kasam edýär. Yine ýalňyja bir görkezip bir ýaşly aýal ýa bir ýaşy ve dertlerini aýdýar. Bütün pensionerler dertlerini aýdýar. 300 manada, 1000 manada ýaşap bolmagy. 1000 manada alsam, sen bir güne 1,5 dolar. Bu utanç. Men aýdy biljekkä. Fransada bolmadym diýende pasobiýa alýan adamlar gününe men size aýdyn 20 bilen 50 dolar arasy.
Günlü. Bir aylık pensiyan aylığının yankı nimeti. O mümkün değil. Bir yerde Avrupa'da 600 euro pensiya alyanlar var. Yönü onun caylarının, onun köp zatlarının. Orada yürüte naharlar veriyor, yürüte yerler var gidip nimeler yani. Yönü 600 euro eğerdetin işlemen. İşler paso ve yankı pensiyonu foda pul geçirmedik o zaman 600. Eğer geçirip nimetten 900. Eğer de 2 yıl pensiyada otursam o zaman 1100. Şey kalktı mı oturuyorum pulu? 1500. O 41 yıl işleyenler 2000-3000 alyanlar var. O zaman pensiyada sen eğer de ağız alsan değerde sosyalini nimeler yürütü kulluklar hataplı ya. Şu pul şuna yeten o. Demek hükümet şunca pul vermeli. Şu oduna pul veriyor. Kompensasyon veriyor. Partiyanın tölen o. $30 töleyen partiyan. Sen eğer 600-900 dolar alsan 50 dolar, 30 dolar fatira töresen kalanı değil mi? Yemek, içmek, gezmek, şun hali. Plus kömek geliyor. Demedim diyene bir köy alıyor. 7 yaş okul. Yaşap oluyor. O günlü voyaj gider yer olmuyor. Yönü altın yaşap oluyor. Çağızını, aktıcını buradan alt oluyor. Bir de o bizim pensiyonerlerimiz, gurgul, yaşlılarımız, enerimiz, atamız yaşap. Onu çok olur. Ben de bana da dedim, katıyorum. Bana da deyiş olacaktır. Biz işleyerek görüşmedik, hiç rahat etmedik. Pensiya vaktimiz geldi. Ölüp yatırdık. Hiç haklarımız yok. Güçlü vakti görüşmedik, haklarımıza. Öne çıkmadık, köşke varmadık. Sonra koymadık, imsim oturduk. Ay Allah vardır, indik gelin kovur. Ay mu açık vakt verelim. Bir topa dağıttırılın özünü ağladık. İnni pensiya çıktık. Şu görüşmeyenimiz için her kösün yer. İnni her kıyaslaydı yani. Öne çıkmasanız sizin şuna var yani. Anladın. Men özüm ne yapıp bunu akarlıya 91'den 2003'e 2005'e görüşmedim. Adımları çıkartıp adet. Yönüm yatık alttırına. Ay hemmeler diye, hemmeler nime propaganda, hemmeler buluyor. O yine Türkmen başı, yeni kelle başı, yeni vadat, ruhnama altına atar. Bir topar bir ağlı propaganda programı. Hemmeler nol. Adam ürküttü, ruhnama tam gitti. Altına atar, gitti. Onunla gitti. Hemmeler. O yönü altına atarda yaşadı elbette. Gıdıldan çaylan tuvaletleri, gıdıldan çaylan duşları, gıdıldan çaylan yüdükleri, öğün paça ayarlayıp, yani her kime bıyığırıp, rahat edip, medya var, Kazakistan'a var, hükümet işgərlərini, öğün iyilleşlerini, vice-premierlerini, yani tüycü alıp, emedeklep, bütün halkların onu emedeklep, yine konferansin beriye şunu maskar edip, şunun yankı avray alyanlığını görkeliyor. Onu adam tutup atmalı cevap. Türkmen hükümetini Suriyalı beylik devletlerin hükümetini maskar etmektik. O demek sen vatan düşmanı, sen halkın düşmanı. Yine niyaz şunu etti. Dinlen Saakashvili'nin diyenler. O gülvay diye, hemmemiz güllük diye. Vice-premierler, emedekler, yankı prezidentten taparmak Türkmen'den şakalat alıp sağ olsun elini yalayanlar. Bolyatin kabinetinde şey, men kabinetine edeyim. Men Türkmenistan'dan tam eştiyadım. Recep Saparov Recep. O yadınızda olsa Türkmen maşinin 200 yüzü vardı. Türk yüzlü. Halkın önüne burada el çarpışıp neme diye, yani Mongol gülüp yankı neme diye, ikinci yüzem kabinetine kıyırıp dağıt edip, atıp dağıt edip, yani pistolerini neme edip, adamları ruh taydan kaçırıp, Recep Saparov kabinede yerine emedekler, 4 emedekler varıp kuşunu oğuşap, elini oğuşap atam diyen. Şunu edenler, şunu edenler beyliklerim etmeli oluyor. Yine Türkmen hükümeti. Yine niyaz bunun yani siz paça, bizim yemeğimiz diyenimiz, Türkmen başıyımız, bizim atamız diyenimiz şu. Haramzadı, bu torun haramzadı. Entek niyaz bunun dürücülü vardı. Türkmenistan'da baranlıda biz onu anıklar. Açar sodatları. Yine şeyde şu Türkmen iyiline hiç vakit bir şans bulmandır bir edepli, normal adam.
özüne güwün etýän, halka güwün etýän, halka hormat goýan, özüne hormat goýan bir adaletli adam duşmandy. Aytakovdan başgasy ýa bir kada muhtaçypdyr bütün Türkmenistanyň taryhy. Bir adam. Son 34 ýylda ýok şol adam. Sebebi iki adam var. Türkmen maşy we onu öldürýär. Başga adam ýok. Serdar Ablovka. Anlatıp boş. Hiç hal edilmiyor. Ana, daydalar, eneler, atalar, ağlap, TikTok'ta video var niye diyorlar? Bir yeni kumedinler. Ana, aydan söylerinden dinlediniz. Şimdi şu yani. Yine pensiya meselesine girdi. Hani Seyit Kulu aydanı şu pensiya var da ne yapıp bunu pensiyanı kaldırmak? Ne sebepli? Ya bunu 300 manat pensiya pulu katı köp deyip hata ediyorlar. Hani şuna da var senin öz fikrin aytma. Sağ olun Murat ağa sözleriniz için. Yankı kıyızın ayrısını seyretsek, yankı ecesi 300 manat, kakası 700 manat alyan eken yani. Biri $15, birim 25 35 dolar pensiya alyan ekeni. Kakası bir kezek infarkt geçiren, bir gezem şoň bir gezek insult diye. Indi kıyızın özüm ýek özü işlep nemetýän eken, şu maşgalasyny bakýan eken. Indi Türkmenistan ýanak baý döwletde. Ana Gurbanuly çykyp Miroy arena çykyp ine Türkmenistan 4-nji ýerde dur gaz boýunça dip gürleýär. Gürleýär. Näme üçin indi? Pensiýalary birini $15 öde, birini $35 öde aýyna. Şimdi seyredin. Gaz özümüzde var, neft özümüzde var, elektrike daşara bağlı değil, su var. Şimdi ne için Türkmenistan'ı nevi kadını? Sebebi halk pensiyaları neçe az verse şonça da garry adamlar az alýar. Onlar özüni bakbilen ok, medisinesi mowut değil, lişni kellagry yok. Indi şeýle halky izolasiýa etýär. Azaltýar. Özü narushny azaltýar. Aslında ýa-ni gaýzatdy 1000 manada çelli diýe aýlyklar galdyryň diýe. 1000 manada çelli aýlyklar galdyrmaly. Medisinesi mowut bolmaly, dermany mowut bolmaly. Hatça bir Türkmenistanyň derejesindäki bir ýurt neme şolar ýanak zatlar etýär-de. Medisinesi mowut, dermanlar mowut. Et bolýar aşony. Ne beýlek iş haklary 2000 manat diýip neme etýärler. Käbir etdi 2000 manada ýeten ok diýe, käbir 2000 manada zordan etdi. 2000 manadam $100. $100 ýaşap bolan ok. Ne geçen ýyl nemeni ýatyrdylar. Yani 10% milyon üstüne milyon pullar yatırdılar. Yani biz fikir ettik indi neme olmaz. Yani bazardaki bahalar kalmaz. Sizin aylıklarınız, pensiyalarınız galya deyip bulara şu bakanı bilen bazıları neme ettiler. Satışlar kaldırıyordular. Men fikir ettim. Indi şu zat olmaz. Yani sebebi 10% pul bilen ok aylıkların, pensiyaların üstüne. Şu an emettim velin yana kaldı, tez yılda kaldı, cerimeler kaldı, bazılardaki satış sevdalar kaldı, beyle kızatlar kaldı, yana aylıklar, pensiyalar şu an kudur kunudur. Bu Aşkovadın içindeki nemetyanlar, Aşkovadın yok, yana beýleki welaýetdäki ýollary görer ýa-ni. Ýaxşy Murat Atamuratowyň aýdyşy biziň halkymyzyň hal ýagdaýy durmuşy gowlanlygy üçin de bizde şu diýe ýa-ki 10% milyon pullar ýatyraly diýe, onu diýe has bir akıl taýdymry manyly ýollara sarp edildi. Yani arkadaşlar şäherä beýleki Gurbanulynyň beýleki etýän oyunlaryny diýe sarp edildi. Ne
Şol ýa-ni gynansak da bizim yol başlarymız var. Doğru. Benim şu pensiya meselesinde benim oşayınla derdim. Açanla pensiya indeksasiya etmeyen ýadayna döwletde inflasiya bolýar. Inflasiya ýagny sen bir misal üçin 300 manat pensiýaň bolsa 300 manada sen servis alyp bilýän we harid alyp bilýän. Şu aljaklardan kümmedi teselýär sebäbi onun bahasy galýar. Diýmek pensiya indeksasiya etmesen sen öňkü pullaryňa eýem az satyn alyp bilýän we sen ýa-ni azjyk mezburlyk bolýar sende. Gynanç bolýar, sen ýa-ni gedaýlaşýan, garyplaşýan. Ine şunu döwletler indeksasiýany kesitler. O näme edilýär? Büdjetde inflasiýa kesitlenýär. Misal üçin büdjetde ine temp развития diýär, bir 3%, 2% büdjetde goýulýar, şuraya ösüş bolmaly. Ýöne haritlaryň ýa-ni bahalar galmagy bilen bir topar elektr energiýa, suwya, ýene bir zat şunu da zatdan galmagy bilen, daşyny gelen haritlaryň bahasynyň galmagy bilen inflasiýa kesitlenýär. Şu inflasiýanyň möçberi, misal üçin 2%, 5%, 10%, 20% Merkez Bank bilen korrektor edilýär. Iqtisadiýaty dogu saklar ýani. Merkez Bankyň berýän kredit prosentler şu inflasiýany ýa-ni ýokartynda bolmaly. Onuň daşyndan sotsial gowşok ulgumlar, pensionerler, ol çağlaryň pasobiýany alýanlar, az aýlyk ýa-ni orta çağlykdan az alýanlar, minimal aýlykdan az alýanlar, işçilere şolary sotsial gorawy etmek üçin olar indeksasiýa edilýär ýa-da boşmaça pul berilýär. Ne şol hatda büdjetde görkezilýär. Sotsial problemalara ýa-ni näme? O büdjetde sotsial problemalara çykdyjylar artan o umumy döwletiň çykdyjyly galýar. Onuň üstüne arkada aşağı pullar gidýär we şu günü Türkmenistanyň siýasatyndan sotsial kömekler, pensiýallara kömek siýasat hökmünde kabul edilemok. Ýagny siýasatyň daşyna galýar. O sebäple biz kösenýär. O näme amala näme netije berýär? Şu zatlar birinçiden garry adamyň arasynda garyplygyň artmagy. Bir. Şolara garnaşlar kömek edemese başga kömek etjek ýok. Hökümet kömek edenok. Eger pensiýalar inflasiýa bilen artmasa, ýagny inflasiýa bolup haritlaryň bahasy üçin 10% et artdy. Pensiýada diýmedimden 6% artmaly. Ýa diňe et artany wa beýlik zatlarmaty. Men bir zada gen görýän Türkmenistanda ine bir zat öndürüňde elektr energiýa, suw we şu meňzeşatlaryň ulanýarda transport ýaly benzin ýöne Türkmenistanyň onun bahasy galany uraýan 2-3 ýa-da 10%, 20% galan o. Özümizden çykýar o zatlar kontrol edip bolýar. Minimalna goýup bolýar. Diýmek inflasiýada bir bolmaly ýa köp zat öndürilýär Türkmenistanda. Diýmek köp zat öndürilen o daşynyň gelýär, daşyny ak gelýän adam aňarda gymmatly ýa aňarda benzinin, elektr energiýanyň bahalary galýar, harydyň bahasy gymmatlyk gelýär. Onsoň ol bizim ýa-ni az sosializasyony diýerler. Yani sosyal tarafından kömek edilmeyen adamlar kynçylyğa düşüyor. Yine şu sebäpli sosyal indeksasiýasynyň ýoklugy bu adamlar garyplaşdyrýar. Garry adamyň döwlet gorawynyň gowşokdugyny aňladýar. Yani döwlet gorawy şu sosyal gorawyny etmeýändigini aňladýar. Ve pensiya indeksasiýalarynyň adatça nähil hasaplanýandygyny düşündirip şu zatları parlamentde guruluşup dad edip şol sosyal tarapından gorunmayan adamlar kömek edeninin şu reali ýa-ni gaýdanyň ýaşynyň öňe çykyp bir de nime gerek halk bay bizim pulumuz ýetýär diýip bütün propaganda edip ýagny onun hökümetiň bir ýa-ni ýürüte gurnan spektakli şuraya aydın bar pulları arkada şakara uruli pensiýalar galdyrmaly çykdyjyny köpeltmäli. Ine şuraya aýtdyryp öýlerini kanunlaşdyrýarlar. Ýagny bu bizim islerimizde, ine bu halkyň isleri, ine ýaşuly pensioneryň isleri biz şonu kanagatlandyrýar diýip ýa-ni şular öýlerini argument tapýar.
Bu zatlar näme çöp bolar? Bu zatlar diňe bir ýol bolar çöp. Men pensionerlere ýylanýam. Siz biz bilen öňe çykmaly. Siz köşkün öňüne barmaly. Biz ýa-ni öňe çykalmada, biz wagt belleýänmizde, biz şöyle köşkün öňüne barmaly, sizem barmaly. Şo ýerde egerde biz üýüşüp Gurban we Serdar Berdimuhamedow arýas etsek, sizin problemaňyz gysga wagtda bir ay galman çözülýär. Dastoyny pensiya alasy. Pensiýaň men öň aýtyp geçdim, minimum $250 bolar. Pensiýaň möçberi. Ol manatdan, dolardan on tapagy ýok. Giýje uny kurt bolar. Manatdan çarşyp bilerdiň. Şo çarşyp bunun minimum $250. Sebäbi $250 minimal şoňa ýaşap, şoňa da ýaşap bolmak minimal şondan başlar. Şonuň üçin pensiya 1000 manada däl, pensiya diýmedim diýenne 6-7 manada galmaly. Çünki unda şu pul bolmasa ýaşap bolar. Pensionerler ýaşanyny häzirki wagtda Türkmenistanda onun çağları, işlemeyen çağları, işlemeyen çağların maşgalası bilen pensiya ýaşaýar. Şol ýaşulyň garryň pensiýasyna ýaşaýar. Bu bir katastrofa, sosial katastrofa diýilýär. Şonuň üçin pensiya galmaz. Bu ataly ogul öz arkadaş şäherine urýar. Arkadaş şäherine $450 milyon metçidini urýar. Näme gerek şo metçid? Bir pensiýalary. Bizde yani pensiyada bir katılsa 100 bin adam var. Pensiyoner. 2-3 etse köpet. 1000 manadet, 2000 manadet. Sonra da 450 milyon bolmuyor. 450 milyonu bir 5-6 yıl pensiyonu götürüp taklap bolýar şu pensionerlere. Yani çağla ayarlara, pasobe hükmünde, işlemeyen adamlara pasobe verip taklap bolýar 5 yıllar. Onun daşının bizde stabilizasyonla rezerv olmalı. Ne yapayım Kazakistan'da 150 milyar stabilizasyonla rezerv var Türkmenistan'da. Ne yapayım Kazakistan'da da 20 milyon bizden 5 etse halkı köp. Ne yapayım şu yerde bak oğlum nevit kalsat ya bizde yok. Bizde kaldı onun kadar köp. Hani 250 milyar dolar nerede? Gurbanly Serdar Berdimuhamedow nira koydunuz? Getirin şu 250 milyar. Her ýeňiňiz 10 milyardan ýokary. Şu halky pensiýany taklajak bolsam, bir $100-200 pensiýa berjek bolsam, diňmedim diýenne, ýagny ýylyna 100 milyon toplar. Bir mescid kurmasaň, näçe mescid bar Türkmenistanda? O mescid, sen arkadaň mescidin halk barmy, barmy? Ýa-da ýaly özüň şöyle ýa-ni mazara ýaly etjek bolýar. Näme gerek şuň kunny şu ýerde mescid, şoň puluna gurup bolýar. Mescid bolmasa arkadaş şäherini ötürmek näme gerek? Halk ölüp duka, halk kötünüp duka, näme gerek şu zatlar? Düşündürün, yarım komentarda mene düşünemek şunu. Şunu halka hizmet edýärlermi? Ya ataty oğluna, oğlu atatyna hizmet edýär. Men düşünemek. Ben näme pikir edýän? Seyit Kuly. Men düşünemek şunu. Awa dogry aýtan Murad şol birgiden çykdaýjy edip mescid kurmak men pikirimçe näde dogry. Awa gurulmaly. Ýöne halkyň hem hali ýagdaýyna seretmeli. Halkyň ölüp durka sen gelip halkyň jöýsünde pullar alyp mescid kurýan o zulumluk men pikirimçe zulum etýär halka. Ne pensionerlerin durmuşy bir aýry durmuş. İşleyen adamın durmuşu başka bir durmuş. Halk hemmesen Türkmenistan'ın grajdanları, hemmesen Türkmenistan'ın raýatlary, ne üçin şolar hemmesen deň derejede ýaşap bilen. Prezidentin ýeňenleri ýa-da bir ministrlerin durmuş, onlar başka bir durmuşda ýaşaýar. İslan ýerinde jaý satyn aldy, islan ýerinde villa satyn aldy, islan ýurtlarynda başka bir nemeler etdi, biznesler etdi. Ne üçin hemme Türkmenistan'ın raýatlary hemmesem şolar ýan zatlar edilen. Ine başlapym daha çyktym öwledim. Ine Türkmenistan'ın raýatlary neme sprak alýarlar, zat etýärler ýa-da bir işlerini oňarýarlar. Şolar şo işler etjek wagty şolar pul berýärler, her bir sprak pul berýärler.
her bir peçada pul berýärler. Häkimliğe gidip hat aljak bolar, oňa pul berýärler. Ey çykdyjylar ýetik. Ine men arada oglum boldy. Şoňa neme aldım? Dogluş hakyndaky şahadatnama. Banisadan hat berdiler. Şo hat edip göne häkimlige bardym. 2 mund çıkardılar, peç aldırdılar. Nene oğlun yaşı uzun olsun, oğlun yaşı uzun olsun deyip, yani doğuluş hakkındaki şahadatnama berip koyverdi. Moğut meni iştat beremagım, özüm bir yakıcı bir liste 5 tane egzempler et berip koyverdi. Ne için Türkmenistan et bolunu? Yine istendik katon orjak olsan, ağırdan spravka getir, berden bir spravka getir, aňara git, bärik gel, ılgalıp ýörler halky. Halkın tak öz girdejisi yetik, çykdyjysi yetik. Gazanan begenen yeten oklar. Ine şey bir durmuş gidip durka. Berden geliyor, mine milli lider deyip özünü atlandıryan bir haramzada, bağışlarsın öyle. Şol adam gelip mescit kurya, şol adam gelip arkada şehrine plançı milyar dolar çıkar kurya, stadionu kurya ne. Aşkoat'taki stadion. Ne için gerek şol atlar? Yine 2017'den son kriz başladı. Bunlar öğreniştirýärler. Yine şu yarış gittur, Aziýada gelýär, Aziýada nemeler gelýär, yarışlar gelýär. Ne şu zada, ne dollarlar kaldırdılar birazcık. Gördüler baktılar halkta ses yok. Birazcık produktlar kıstılar. Neme daşyurutdan gelen produktlar biraz azalttılar. Yine de halkta ses yok ay bolýa. Aziýada adamlar gelýär, şoňa taýylyk görýändirler, şoň öňüne çykarýandylar. Yine bolýaryk gözüňi men bolýan, ýok. Aziýadan geçkiden paşty 10 ýyl bolup gelýär, 9 ýyl boldy. Hemme zat ondan beter. Ine halkymyz ýaşy, indiki ýyl gowy bolar. Ýa-da soňky ýyl gowy bolar, ýa-da bir açyk wagtdan soň gowy bolar, ýa-da indik geljek gowy bolar. Gowy bolanok ýyl-ýyldan çöp barýar. Ýyl-ýyldan aşağı gitdi. Öň Sapar Murad, men özüm gowurama Kuliniyona şoň döwründe biz dollara kämmet açdaldyk. Dollar ýatdy, dollar insan berilen nokta esasy manatdy. Dollar wapşy insan nokta. Köp adamlar dollar näme diýen bilen noktalary. Ne Gurbanuly geldi. Gurbanulyda biraz dollarlara ünserilip başlandy. Aziýadan yarışlar geçti 2017'de, ondan soň wapşy dollar uçdy. Manatın hiç ýyly höküm ýok. Türkmenistanda manatın hökümden dollaryň hökümü boly. Ine Sapar Murad Türkmenistanda hiç ýyly neme ýok. Häzir men bir küçük material okuyun, otoň şu vatandaşyma soralar etmiş, şoňa jogap berdim. Şu material dinle, Adalet Gazetesi. Täze ýylyň başynda pensiýalaryna maýyplyk we çagy üçin döwlet töleglerine garaşan Türkmenistanlar onun muktarynyň üýtgemenligini bilip galdylar. Ençime ýyl bäri aýlyklar, pensiýalar we beýleki sosial goldaw tölegleri her ýylyň başynda 1-nji ýanwarda 10% ýokurlandyrylýardy. Bu düzgünün yatırılmağı barada resmi habar berilmeýärkä ýyl arasynda aladalanma we nägilelik güýçlenýär. 2026-njy ýylyň ýanwar aýynyň başyndan Türkmenistanyň pensiýerlerine we kiçi çağaly maşgalalara döwlet tarapyndan berilýän pul bank kartlaryna geçirildi. Emma onuň öňkülügine galmagy köpleri gen galdyrdy diýip habarçylarymyz Türkmenistanyň dürli welaýatlerinden habar berdiler. Ýanwar Yine hurmatly izleyijiler, şu ýaly informasiýa diňe Adalet Gazetesi. Bir de canlı ýalar aýdýarlar, ine TikTok açdan diňe şon. Elbette 3 ýyl manada ýaşap bolmaly. Mümkin değil. 1000 manada ýaşap bolmaly. Onu mümkin değil. Sen diýmek produktlaryny ekonomi etmeli. Sen eşiklerinde ekonomi etmeli. Sen soğuk belirmeli. Sen vitamin iğneler. Ol adamı kösünç bolýar. Ananyň bizim pensiýerlerimiz bütün ömrüni iş ýakyrdylar. Türkmenistan üçin, Türkmenistan galdyr, paso neme töläp, ol tölenen pullary sen indeksasiýa edip häzir eline bermeli. Ine şoň üçin men her wagt aýdýan, Türkmenistan döwletine adalatlyk ýok. Sebäbi bizim ýolbaşlarymyz adalatly däl. Yalançy, falsifikasiýa edýärler. Olu alýarlar halky. Diňe öýlerini işleýär. Berdin näil maşyna sürýärler. Her hepde Gurbanuly diýen ýaly maşyn çalyşýar o.
Her eşigini 2 ümlek geyye. Gorkdy ya şunu awlaymasınlar diýip. Kim ol adam? Nereden Türkmenin başına düştü? Şuraya kezzap. Biz näme etdik? Şuraya kezzap gelir yani. Men size aýdyn bir hiç alet. Ne şondan kezzaplar, yallaklar öňe çykyp hemme ady buluşturuk bolýar. Inni wyjdany namysly bolsaň öňe çykmaly. Bolmasa ülk diýär. Men size aýdyn. Ýöne gurap ülk diýär. Şoň üçin biz haçanda wagtyny aýdymyzda hemmemiz çykmaly. Pensionerler, çağlaýarlar, ýaşullar, aktyklar, hemme adam çykmaly. Bu halkyň hereketi bolmaly. Şeýdip biz alarys. Egerde ýaşullar, çağlar, eneler, atalar çyksa, polisler boşup diýär. Sen olar gaşy görüşme. Egerde we ýaşar itse, onda ganda kuşupma. Şoň üçin men siziň hemmemiz bir haýş edýän şurýaly tarihi waka bolanma. Biz datasyny aýdymyzda hemmemiz çykmaly. Wagty geldi. Şular jogapkärçiligi çekilmeli. Şurýal halky edip, kösäp, 450 milyon dolara öz meçhitlerini kurup, 7 milyarda goloy dine öz arkadaş şehrini kurup, velayetlara üns vermeyen, yollara üns vermeyen, adamlar pensiyada ölüp gidiyor, üns vermeyen, adamların mümkünçülükleri yok yaşamanı, Türkmenistan terk edip gidiyorlar. Biz bu zatlardan deyim mi? Ananın hiç kimlik düzelt bilmiyor. Dine Türkmen halkı. Biz şunun uçu deyitileri, biz şunun yugolbaşçıları, biz kuluğundan tutmaşılar. Yine vakti geldi. Yine men bir neçe komentar okap bereyim yani TikTok'ta. Daşyurtda mescit kurulundan seriden Türkmenistan'ın gayet tok suğu muhtaydın halkın söygüsünün kazanın diyorlar. Romanya'da TikTok'ta dine cahil hatyalar neyemçik bilyenin mi yurttaşına çıkmana pulları yok diyorlar. Yarın komentarda öyle sorumlu doğru adalet yok dine öğüdünü düýsünler. Garaşýat hökman çykýat nesip bolsa. Başga ýugurdyň prezidentleri prostoy geniýalar. Bizinki makyajy, aňry başy geniýar diýär. Dogrudan başga prezidentler ýönükle geniýar. Bu oda her gedek ýa-ki 18 ýaşly durmuşsuz şaky diýär. Her gedek täze ýa-ki kostyummalak, täze eşikler gelip olup brandowy. Fikir etmeň öz pulunu alýar şu zatlar. Hökümetiň pulunu alýar. Karar çıkardı. Hemme çıktırları hükümet yapmalı. Men kardeşlerimi çağırırmı? Yani doğanlarımı. Karar çıkardı o bunu. Bir kanun şu. Neyemçi? Hiç tattı yani. Haberimiz yok. Birine diyeceğim vah parağa datmanımız var. Sen parağa datmanın aşağında ölümü maliyem. Onun da. Gerakliyede salonmalıkım. Bu mağam bir yağdadık. Yurttaşında yörer. Inanay o ağam. Yaman yağdattı yurttaşı. Mahtumul Pravin arzu eden Türkmen yurdunu bir triyekse boyup bolmaz Türkmen halkı. Gattog diyen. Gattog verildi şu onun roman. Gattog, pardon. Yok roman ne? Muhammed Ali. İnni biz yani vatandaşlarımızın veren sorularına cevap verir. Şöyle ben belirledim yine. Власть Туркменистана по свержению Мадуро привели армию в полную боевую готовность. Как вы думаете, готова ли армия защищать? Türkmenistan'a Türkmen hükümeti öz harbi güçlerini usiliyeне getirdi. Maduro'nun yani Trump'ın tutup alıp gidişine göre siz nämen pikir edýäňiz, nämen alamat diýip soru berdiler. Yine birinci men sözi Teyitula berýän. Teyitula aýdany nämen alamat şol? Harbi yani usiliyeне getirdi hükümet. Nämeden ortdy? Trump'tan ortdum ya halktan ortdum? Sesim gelen noktayı soruyor. Başlarsın. SNG devletleri indi birazcık Putin'den nimet başladı. Çetleşip başladı sebebi Putin'in digirleri jygyldap başladı. Ne muňa sebebidir? Siriýany alaly. Ýa-da muňa sebäp ýa-ki Venezuelany alaly. Venezuelanyň prezidentini alyp giden wagty Putin'in habaram bolmandyr. Indi şu an ılganyň peýdasy ýok da uje aldyrdyň senin agzyndaky aşy aldyrdyň.
Indi olganyň peýdasy ýok da. Ine aýdaly Türkmenistanyň prezidentine bir şey diýip alkypsy. Yeni Putinin habaram bolmasa. Indi bular şonu nemetýär-de, şondan gorkýarlar daşyna goroçlary üýşürüp, özleri bunkerde ýatyp, zat edip, şondan gorkýarlar da bizem gelip alky daýmasyn diýip. Putin uje öňki ýal däl indi. Uje Özbekistan biraz talap et başlady. Özbekistanyň grajdanlygy habaryňyz bolsa, Özbekistanyň grajdanlygy SBL'ler ýa-ki beýleki FSB'ler ýa-ki şolar urup nemetýärler, koma düşürýärler Özbekistanyň grajdanlygy. Koma düşürýärler, komada da ýa-ki Özbekistanyň grajdan ölýär. Indi Özbekistanyň prezidenti şoňa açyk bir suud ediň diýip nemetýär. Yüzlenýär. Azerbaycan samolyotny urdy. Hiç gelinmeden ok bağışlamada sonra Azerbaycan'ın öz üstüne atıyor günahsını. Azerbaycan uje nemetdi ondan Russiýanyň düzümine ýa-ki diktatorlugyna çykyp Türkiýe bağlanyp otyr, türkler bilen birleşip otyr. Men pikirimçe ýene şu doşuna gitse, ýene 4-5 ýyldan SNG döwletleriň nemeleri galmaýar. Putin'i paklanýasy etmeýärlerindi. Putin öz güýjüni gidirip otyr. Şu prezidentiň häzirki etýän nemeleri destibasy, ýa-ki bunker ýatşy ýa-da daştörüni ýaragly güýçlerini toplamasy, ýa-ki şu Trump'yň edenine ýa-ki bizem şey diýip alky derdi, şondan gorkýar. Ýa-da ondan beterem halk galar, halk bizi öldürer diýip şondan gorkýarlar. Ine men pikirim. Sebäbi häzirki Gurbangulynyň we onuň oğlunyň edenetlikleri aňyr başyna çykyp bolanok. Edýän adalatsızlyklary, edýän korrupsiýalary, etýän işleri, öldüren adamlary uje aňyrsına çykyp bolanok. Aýdar Murada, men sözüm boldum. Doğru diýem. Ine ýalnızca bizim bir vatandaşymyz o ýerde şöyle köp tag boldum. Кашка. МИД Туркменистана выразила обеспокоенность по поводу атаки на резиденцию Путина. Почему не было никакой реакции на незаконное вторжение в независимую Украину, и на это они смогли отреагировать. Мен öňüme aýtdym, şu atalogul Putinin gullary, şunu garaşlyp ünsüň. Ine men size görkezýän, ýagny bir material. Ine Türkmen portalida МИД Туркменистана осудил атаку на резиденцию президента России. Ünsüň. Sen Rossiya bilen näme işiň bar? Türkmenler urup urşak edip durlar. Näçip sen özüň prezident ýaly aýdan ok. O durun. Serdar Berdimuhammed sen kimin prezidenti? Putinin gubernatory ýa Türkmen halkynyň prezidenti? Näçip aýdan ok? Näçip Putina bir zat bolup böküp miýidiň ylgap ýa-ki atak edip bolan Putina zat diýip gurulýar. Ne işiň bar şoň bilen? O çynmy ýalanmy bilen owadyň. Näme işiň bar? Gatdogry elaklaşdy vatandaşmy. Näçip Ukraina Putin çodanyny aýdan ok? Näme şoraý gorkak ýallykmy? Onu sen şoraý gorkak bolsaň, biz näçip seni hasap edeli prezident diýip. Bizim vatandaşlarymyz tutup Allah Ukraina uruşuna Russiýa tarapyndan alyp gidýärler, mezbur. Näçip gurulýan ok? Näçip miýidiň ylgada ok? Näçip miýit bar Lavrov bilen gurulýan ok? Sen Rossiya diýende pampersyň çalşýar. Sen Türkmen halkynyň prezidenti däl. Sen Putiniň bir kirjik kolonial döwletiň prezidenti. Sen Putiniň prezidenti. Sen kakyň Niyazy öldürüp geldi. Niyazy men söýgen. Ýöne Niyaz bolsa da Türkmenleri aradyna gorady. Orsa ýykylmady. Allah sakladı, eğilip sakladı, orsa sakladı onu. Sen dur şöyle yıkılaydı bu orada. Kim vatan dönüğünü? Yine şu dağıtları biz beyan ediyen adam mı? Ya siz mi? Vatan satıp gören gününü. Putin dur deyse, Türkmen halkını kır deyse, kırıp getir yani teyada guberniyet, ortada guberniyet bol deyse, vatanı edip bir minutta karar çıkar yani.
sizde Türkmençilik yok, sizde döwletçilik yok. Siz döwletin näme bilen ola. Döwlet jogapkärçiligi yok sizde. Döwlet görüjülük yok. Öňüňde döwlet hökmüne serden oga. Sen öňü maşgala hökmüne serden. Oglum nimet bolar, gahryman atlet bolar, ýa-ni ata-babama haýsy näme banysan adyndak bolar, Kerimjany men häzir haýsy postlara geçirip taýýarlap nimelerkä, men gyýdymy hökümete çekip hökümetin puluna, hökümetde işlemeyen adam, hökümetin puluna samolyotlar meni baýlanyp. Ýa-ni da parlament goşýar, o parlament üçin soprovождение diýip bir hyzmat edýär hökümetde işlemeyen adama. Maşençilik edýärmi? Diňe şoň üçin gyýdyňam özüňam basmaly, Gurban Berhamedov. Ine wagty gelip otyr, inşallah boluşadatdyr. Ine hormatly izleşler, ümitlerim Türkmenistan'ın miydi? Rusya ataka oldu rezidensa. Onun belli değil. Yani Avrupa karar çıkardı. Yalan. Putin'in aydınlığı atları yalan. Şunu ılgap karar çıkarıp yani nota bilir beyitmeli zat deyip nime diye. Türkmen gражданı Rusya'da öldürür, uruşu atılıyor olun. Siyetem çıkarmak. Bulmadık yani. Sebebi Türkmenistan Rusya'nın kolonyası. Şul iktidarı yer yudonları ayırmadan Türkmenistan orsun kanolası bolor. Biz sonra bağlı bütün ömrümüzü. Eğer Özbekistan ayrıldı 100 ay diye, Kazakistan granitsası 1000 kilometreden beter 100 ay diye. Bu iktidarın atalığı hova ütkösü yok ya. Venezuela'da Maduro'nun tuttular, Uçriye'nin bunkerda yatıyorlar. Kimin lider sen? Sen kimin prezidenti? Yani o Venezuela'da bir vaka olsa giden bunkerda yatan olsa. Sen kim? Yine vatandaşlar şunu arkada demek, şunu arkada ferdar demek utanç. İkisine de. Gelin yani bizim vatandaşlarımıza sorularına cevap verelim. Yalnızca soru. Bu soruları verildi. Gelin soru cevap verelim vatandaşlar. Yine власть Türkmen, как вы думаете, готова ли армия защищать? Türkmen hükümeti gın üstüne doğru men öňüme. Şemal hükümeti borçlup yatýarlar. Birdat bolsa bunkere gidilip yatýarlar. Urwanyň bunkeri var. Yani yatýan ýerine köşkde o nime rezidensiýada yani çüldäki o ýerde aýyndan bunkeri var. Galyň aýnydan. Açardan diňe bir adama berýär. Biz bilýäs ki. Aýalyna da beren o. Bultlanıp yatýar. Akşam öldük gidämesinler. Awladyp gidämesinler. Sen ne milli lider? Bunkerde yatyan milli lider. İnsanlar bunkerde yatyan milli lider diyecek. Ya başkaça üstünden gülüp bolan o. Sen ne diyen zatların gurumda ağlasın ne diye. Türkmen halkına şuraya bir keza bir bunkerde yatyan adam duşuptur o. Diktatörün bir açık bordusu olmalı, açık bir mertli olmadı. Şolum yok. Bunkerde yatmaylanıp yok. Bolya Putin uruş ediyor. Onu bombalap bile. Sen nämeden orkan? Sen milli lider adam. Sen halk taýlada. Arkada gidip el çapışýarlar. Hemen giýje güni polisin gorap ýörer seni. Ýa-ni doğru. Ine şu zatlar muny gorkudýar. Gurbanyň birinji bilen halktan opýar. 18 ýylda bir gede halkyň ýanyna baryp gürleş görenok, halk bilen gönlün gürleş görenok. Ne telefirde, ne açık yani efirde, ne de yanına var. Hem pastanovka, hem himeleri yani çayağın içinde çopan yalı etip oturup onunla çay içen oluyor. Ne ayıl bu? Men sözüm yok. Prezident bolup görünüyor. Keyip aylanıp tamalot sürüp, maşin sürüp rally edip gitmiyor. Aydım rally olup, DJ olup, ilk bir kitap yazan olup. Bir samsın. Başka söz yok şu an. Oğlu 10 metre eğim 3 kitap yattı üçünden. İkisem herhalde bunkerda Oğuzhan yani köşk nimenin bunkerını yaşapıyor. Biri milli lider, biri ikisem arkadan serdar prezident. Arkada şöhret deyip aydınlar amaydiyanlar yanıklar. İkisem bunkerda yaşayan adamları öpüyorlar. Utanç değil mi? Yanlıklar. Masalçılık değil mi? Hükümetem şu bunkerden çıksa el çarpışıp arkada şöhret arkada. Yüzüne tükürmeli. Ben gün aydayım.
Men siýasatçy hökümine diýmeler şol hakları. Ýöne canım ağrıyor. Ni şuraya Türkmen halkyny, şuraya üstünlüğü dip bile namusuna deyip, vicdanına deyip et bolurmuşlar. Yine şuraya alayım. Şondan okya, Trump'dan okya, bu neyemden okya? Halk kalıp başlasa Trump ayıptı. Eğer de bir tane diktatör halka karşı okatsa, siz Amerikan koşunu koşunu vurursunuz. Şondan okya, halk kalaymasın deyip, halk kalsa beni öldürür, köçüde zorlar dik korkya. Kaddafi ya, yine şondan. Başta halktan başlıyor, Amerika oluşuyor. Okya. Murada bizim Trump'a gayrat etti, şu haram mankanı alıp gitti, haş edip ayda neydi bu diye. Katı doğru, devleti halk hareketi ve demokratik opozisiya şunun üstüne işleyen katı doğru. İnşallah biz günle de haş edip görülen neyemlik doğruya. Ваше мнение о том, что не подняли пенсии, детские пособия, придет ли это к волнению в обществе? Уже есть волнение в обществе. Вы хотели сказать, приведет ли это к результатам? То есть волнение должно закончиться каким-то результатом. Или увеличение пособий, или смена власти. Обязательно приведет. Волнение уже есть. Сейчас мы структурируем все организационно, и эти волнения организованно мы будем проводить. То есть мы будем их, как говорится, сосредотачивать в одном месте. И эти волнения не только же на пенсионное, на пособие есть недовольные волнения, которые делают. Есть и на другие вещи, студенты. Много проблем. Конвертация, безработица, коррупция. Очень много проблем. Мы все их будем группировать и в один день приводить, чтобы эти волнения дали результат. Обязательно. Эти волнения дают очень большой результат, потому что кто-то недовольство выражает, другой слышит, и другой своим недовольствием говорит. Это как цепная реакция. Обязательно надо говорить о недовольстве, обязательно говорить. Только так мы можем заставить их работать. Коррупционное правительство. Так. Senin bir soruğa cevap vereni? Yani men koyayım, yine şunu. Mitrum выразил обеспокоенность. Bunu ayttık yanca. Yani. Yok orada neme oldu Murada? Sonra oldu. Скажите Bizim также yurtta быстро. toplayan meydançası yok. Yok, her yurtta var şoňa uly meydança. Ya ul meydança. Ba, köşkünü. Nime köşkünü? Onu beklerler adamların hakları yok. Köşkün öňi adat meydança. Ine mysal üçin nimede Ukraynada nämiş o? Hriçatikda nämiş o? Meydan. Meydan var. Ine Gazakstanda var. Türkmenistan'ın köşkünü boldy. Vatikan'da var. Nime? Köşkünü biz barı öğrenmeli. Eğer demokrat prezident bolsun tapağı yok, barı öğrenmeli. Biz şu yerde bizim sözlerimiz eşitilmeli. Şöyle paradlar geçem, demek şu meydança. Залежно, незалежно diyorlar mı? Neme Ukrayna'da? Maydan незалежно. Yine şöyle paradlar geçer mi? Yine şöyle adım ölçü. Köşkünü paradlar geçer mi? Yine şu yerde bir düşmeli. Niyem ki? Eyyem bütün dünya belliyer. Biz şöyle barsak, sesimizden de şu hükümetlerle bütün dünya eşitliyor. Eyyem bellenen yer. Şuna varmalı. Ay köşkününe varsak bizi atarlar. Attı Trump günü Amerikan hükümeti yine nasıl olsa var Türkmenistan. Derhal reaksiya veriyor. Tutmak bir diyorlar. Atalı onlar. Brooklyn'den ondan sonra yankı gelirler. Ya korkuşuz yani. Gurbanly ir bilen daňdan turun wagty inni halka garşy näme öýlap tapsam tam diýip pikirlenip oturýar. Mümkin. Owa, ine biz inni meni jemläli Seyit Kuly. Men şu wagt feministler barada aýtjakdym, ýöne indikede aýtdym, ýa düň tora boldy. Ýa-da bizim ýa çykyş wagtymyz eýem geçti. Bir saat 20 bizim vatandaşlarımın vaktini almalı. Ona cemleri Seyit Kuly sen näme goşşak, aýtşak, goşmaşa da olsa bir mutlak cemler.
Hemen Türkmenistan halkına yüzlenmek isteyen prezident olsun, minister olsun ya da başlık olsun, şolar size hizmet etmeli adamlar. Siz onlara değil, onlar size hizmet etmeli adamlar. Başlığın önünde ya da ministerlerin, prezidentin önünde yalakıçılık etme. Öz erkeklik ağırnamasınızı düşürme. Sizin erkeklik ağırnamasınız, sizin çağalarınız, aktıklarınız ve çoğuluklar, şolara da gitkendir. Çağalarınızın, aktıklarınızın ya da gelecek nesillerinizin avrayını bulama. Nemen açacak zaten. Korkma. Nemen açacak zaten. Hatta o diyen inemin komentarlarını patlayın. Aymarada bu haram tohumu maşgalarını güm edip akit gayrat et niyeme alyan bolsan deyip Trump'a yalvarsan geliyor. Çünkü Türkmeni yerin düğüne soktu bu haramlar. Şimdi komentarya bizim yurtta halkın toplanan meydançası yok. Onu ayttık. Давайте не будем забывать об Алишер Сахат и Абдулла Урусов, а также об всех похищенных активистов и политзаключенных. Очень правильно сказали. Мы всегда говорим об Алишер Сахат и Абдулла, в письмах пишем. Поэтому свободу Алишер Сахатову, Абдулла Урусову и другим политзаключенным, которые незаконно удерживаются в тюрьмах Türkmenistan'da. Bizim inni hiç rahat edip bilmez çünkü öl edin cinayetlerin bilirler. Şunun için köşkün önüne üşelin kaçıvan gittiye şolar korkup yatıp bilen oklar. Hatta o diye. Yine şöyle bir soru emilerli ben belirledim. 70 yıllar yani millet motivasyon vermeli şunu düşünmeyen halkımıza oyundurmak için. Yine hurmatly ilişkiler men bir daha aytsak bolýan. Indi biz tamamlap otyr. Otaň men TikTok'a barýan. Dedim, bize näme motivasiýa? Biz azatda boluşmaly. Azat bolmaly. Ine şol bizim esas motivasiýamyz. Men kepine Venezuelanyny görmedim. Ağlaýarlar, ağlap aýdýarlar. Şunça garaşyp, şu habar alanına daňda ýatanyna ynanyň okla. Şol ýaly ýa-ni halis şol azatly arzu edip ketdirler. Bizim tek azatlyň köpsini näme diýen? Näme? Azatlıkta yaşak kurma. Bir gün Türkmen 100 yıldan beri azatlıkta yaşak kurma. Bulmaz olacak. Şunun için bize azatlık gerek. Hükman suratda. İnni bizim meydançamız belli. Köşkünlüğü. Köşkünlüğü denile doğun anlaşılmada, ata babalarımıza yani aktıklarımıza, çağlarımıza hemmetine aitmalı hemmerini çıkıyor. Atma mı gördün? Kurbanı vermeli. İki dağdan kaç gidiyor. Doğru düşünün. İki tane atalı olun. Ya bunkerden çıkman, biz gaz sokup arası oluşuyor. Biz hazır hem podgotovka ediyat hatları ya da devletleri düşündürüp Türkmen halkı çalışmaları tayar yine şuraya galayda kömür ödümler atıp yarayanlar. Şunun için dinle bir element kalmak. Onun içinde hazır organize ona tayarlık koyuyor. Yine vatandaşlar yalayla şeyler. Şunun için tayarlık görmeli. Biz hükmün kalmalı. Şu metodi çözülmeli. Ya biz kırlıya, onsuz da kırılıp oturuyor. 150 adam ayrılır ya, şu rejimin yararlı ya da biz çözmeli. Önümüzde ölüm olsa biz şunu almalı. Kıynatak da alazım diyor. Yine şeyle, şu notada ben butoriyan ve çıkışımı formatı ilişkiler. Biz sizin için iştiyat, sizin için çıkışlar ediyat. Şu videonun yorumunda yazın komentarlarını, öz fikirleri. Biz sizin fikiriniz bize katı vacip ve sizin fikirinize göre biz hareketler ediyor. Eğer sizin fikriniz tayar olsa ertesi çıkacağız. Şunun için şu bizim ideyalarımızı, fikirlerimizi, azat diyen zatlarımızı hükman aranızda vuruluşunda ne doğru olsa da bize yazın. Doğru olsa da beylik adamına düşün. Gün görmek. Türkmenin bir sözü var. Bağışlan vereyim. Oğru gitti goğuşok. Diğerler bu haram tohum titrap yatır. Bilen o uğu haram buluru Venezuela prezidentin vakadından sonra. Doğru. Hoş onu sağ olun hormatlı ilişkiler. Feytulu senin hoş bilersin. Şunun efir yapayım. Öyle sağ olun da vatandaşlar. Köp tane yapasın efir gelip öğüt fikrini aydanlar.
inip gepleşikçe çelli hoşlar olun. Sağ olun.